Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Türkmenistanyň adaletçisi ýagny adam hukuklary boýunça ygtyýarly wekili 2-nji iýunna ýurtda adam hukuklarynyň 2023-nji ýyldaky ýagdaýy boýunça ýyllyk hasabatyny çap etdi. Türkmen medeniýetine mahsus ähňli ýurtda gazanlan ösüşleri bir sydyrgyn tariplan 107 sahypalyk hasabatda medeniýet azatlygy we söz azatlygy adalgylary bary ýogy ýeki gezek agdaldy. Dünýä türkmenleriniň nowbatdaky sany adam hukuklarynyň Türkmenistanyň ýagdaýy boýunça türkmen adaletçisynyň taýýarlan soňky hasabatyna gönükdirilýär. Birinciden bu hasabat adam hukuklary boýunça Awraýly halkary guramlarynyň Türkmenistanyň adam hukuklarynyň ýagdaýy boýunça çap edýän ýyllyk hasabatlaryndan düýp götür tapawutlanýar. Halkary hasabatlar bu ýurtda raýatlaryň syýasy we raýat azatlyklarynyň berk çäklendirilmegi, raýatlaryň söz, pikir, maglumat, medeniýet, hereket, din, wujdan azatlyklarynyň berk basgylanmagy, türkmen türmelerine zor bilen ýitirmedilen syýasy tutsawlaryň meseleleri, adamkärçiliksiz türme şertleri, qynamalar, ýurtda hazyýet garaşdyrlygynyň bolmazlygy, edenetlikli tutsuk etmeleri ýaly adam hukuklarynyň giň aýran meselelerini üns çekýär. Ýöne türkmen adaletçisynyň adam hukuklary hasabaty esasan türkmen medeniýetining dili bilen aýdylanyna, arkadagy serdarly bagtyar ýaşyr ýylyna ýurtda gazanlan ösüşleri wasp edýär. Bu maglumatda halkary hasabatlarda agdalýan meseleler ya ýüzlüý gozgulýar ýa-da düýbünden gozgulmaýar. Hasabatda raýatlaryň ykdysady durmuş we medeni hukuklary olaryň syýasy we raýat hukuklarynyň ileri tutulýan ähengli suratlandyrylýany çalym edýär. Maglumatda 2023-nji ýylda adaletçilik idarasyna raýatlardan gelip gowşan arzalar we şikayetler, meselem ýaşaýyş jaý hukugy, kadyet kararlaryna nägilelik, migrasiýa meseleleri, zähmet hukugy, yer hukugy we bilime bolan hukuk ýaly meseleleri boýunça kategoriýalara bölünipdir. Hasabatyň ýüz tutmalar bölüm barada giňişçeýin gurruna geçmezden ozal gelin bir pursat Türkmenistana adam hukuklary boýunça ygtyýarly wekiliň, adaletçiniň ýurtdaky hukuk durumuna we işüdünek statusyna nazar aýlalyň. Türkmenistanda 2016-njy ýylda täze konstitusiýanyň kabul edilmeginden bary ýogy bir näçe aý soňra sol ýylyň 23-nji noýabrynda adaletçi hakynda Türkmenistanyň kanuny kabul edildi. Bu kanun 2017-nji ýylyň 1-nji ýanwarynda güýje girdi. Sol ýylyň 20-nji martynda Türkmenistanyň parlamentiniň deputaty Ýazdyrsyn Gurbannazdarowa Türkmenistanda ilkinji ombudsman, ýagny adaletçi wezipesine bellenildi. 2016-njy ýylyň sentýabrynda kabul edilen täze konstitusiýa döwlet medeniýetinde kanunyň hökmüri wanlygynyň, raýatlaryň hukuklarynyň hemde azatlyklarynyň kepilnamyz hökmünde söhlelendirildi. Ýurtda adam hukuklary boýunça ygtyýarly wekiliň täze konstitusiýanyň kabul edilmeginden tähil wagt soňra öz işine başlamagy, baş kanuny girdilen üýtgetmeleriň we goşmaçylaryň miwet hökmünde kabul edildi. Adaletçi özünün kanunda kefitlenen wezipelerini laýyklykda ýurtda adam hukuklaryna degişli döwlet kepilleriniň berja edilmegine eseban işlerini öz üstüne alýar. Adaletçiniň wezipesi kanuna laýyklykda ozal bu urda bar bolan döwlet tirişleriniň üstüne ýetirýär. Umuman aýdylanda adaletçi raýat bilen döwletiň arasynda, halk bilen häkimetiň arasynda araçy ýaly wezipeni öz üstüne alýar. Halkyň arz-şikaýetlerini häkimetlere istirmäge, raýatlaryň hukuklarynyň bozulmagy bilen bagly hadiselere üns çekmäge, raýatlaryň kanunda kefitlenen hukuklarynyň we azatlyklarynyň döwlet kepilleriniň berja edilmegine goşun goşmaga borçlanýar. Ýöne soňky hasabatdan hem görnüşi ýaly türkmen adaletçisi esasan ýurtda gazanylan ösüşleri tariplamak, olary wagt etmek, hatta adam hukuklarynyň esasy meselelerini bastyr ýüstür etmek ýaly wezipeleri hem iş ýüzünde öz üstüne alana çalym edýär. Azatlyk Radiosu YouTube'da. Azatlyk Radiosu'nun YouTube sahypasy Türkmenistandan, halk içinden habarçylarymyz we okuyjylarymyz tarapyndan iýerilen video ýazgylar arkaly resmi medeniýetde beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk Radiosu, Azat Habar, Azatlyk Online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk Radiosu'na tomusçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýarys.
Birleşen Milletler Guraması tarapyndan 1948-nji ýylda kabul edilen adam hukuklarynyň ýeke-täk ähli umumy jarnamasy bar. Adam hukuklarynyň raýat we syýasy azatlyklaryň, ykdysady durmuş we medeni hukuklaryň halkara kesgitlemesi bir meňdeş. Meselem, Abaşada hukuk kemsitmesi hasaplanýan islenlik hukuk bozulmasy, Ýewropada da, Russiýada da, Ýaponiýada da, Türkmenistanda da hukuk bozulmasy we hukuk kemsitmesi hasaplanaýjak ýaly. Ýöne näme Türkmenistanyň adam hukuklarynyň ýagdaýy boýunça awraýly halkara hukuk guramalary bilen Türkmenistanyň adalatçysynyň adam hukuklaryna çemberleşmesi tapawutlanýan ýaly bolup görnýär. Näme Türkmen adalatçysy Türkmenistanyň adam hukuklarynyň ýagdaýy babatyny halkara hasabatlaryň gozguyan meselelerini hukuk kemsitmesi hökmüne hasap etmeýär. Ýa-da näme sebäpden adam hukuklary boýunça halkara guramalar öz hasabatlaryny Türkmen adalatçysynyň ýyllyk hasabatlaryny ikrar etmeýär. Tynçylar şeýle soraglaryň dogry jogabyny baş kanuny dünýäwi demokratik we hukuk döwlet hökmüne kesgitlenen Türkmenistanyň awtoritar syýasaty bilen ýakynan baglanyş kıldygyny aýdýarlar. Türkmenistan adalatçy prezidentiň hödürlän 3 dalaş şäheriniň arasyny mejlisiň gizlin ses berişligi esasyna saýlanýar we 5 ýyl möhlet bilen wezipede galýar. Adalatçy öz üstüne ýüklenen borçlary pek ýürekli garaşly tarap goýsuzlyk bilen adamyň bähbidine ýerine ýetirmäge kasam edip wezipege girişýär. Gelinginde hasabatyň mazmunyna dolanaly. Aşgabat şäheriniň bir ýaşaýjysy ýaşaýan salgysyny ýazga girmek üçin zerur bolan resminamalaryň birini dogonundan alyp bilmändir. Ol adalatçynyň edarasyna ýüz tutup, dogonundan şol resminamanyň alınıp berilmegini haýyş edipdir. Adalatçy Aşgabatly ýaşaýjynyň ardasyny İçeri işler ministrligine uradypdyr. İçeri işler ministrligi dogonlaryň ikisini hem içeri işler edaralaryna çagyryp, olar bilen gurrundaşlyk geçiripdir. Şondan soňra mesele çözülipdir. Beýleki bir Aşgabatly ýaşaýjy birinci sınıfa gitmeli oğlunun sağçılık mektebine kabul edilmeyenliğinden nägilelik bildirip adalatçının edarasına ardayalıptır. Bunun bilen bağlılıkta adalatçı bilim ministerliğine yüz tutuptur. Sonra yaş çağı sağçılık mektebine okuwa kabul edilipdir. Biz bir yerde hasabatta edilen vakalar has düşnüklü olar ýaly olary sadalaşdyrıp agdap geçýäris. Yoksa hasabatta kanunun maddalaryna salgylanylyp resmi dil ulanylýar. Balkanlylar ýaşaýjy raýatlyk pasportyny almak üçin zerur bolan resminamalary degişli edaralardan alyp bilmän soň adalatçynyň edarasyna ýüz tutupdyr. Adalatçy onuň ardasy boýunça Balkanyň welayet häkimligine ýüz tutupdyr. Şeýlelikde mesele çözülipdir. Lebap vilayetinin Köytönnak etrawynyň bir ýaşaýjysy özlerine verilen mellek yerlerine elektrik togunyň çekilip berilmegini haýyş edip adalatçynyň edarasyna ýüz tutupdyr. Adalatçy bu ardany Lebap vilayet häkimligine uradypdyr. Şondan soňra degişli mellek yerlerine elektrik sütünleri oturdulyp tog çekilipdir. Beýleki Aşgabatly ýaşaýjy ogly we gelini tarapyndan özüne, aýalyna hemde kiçik gyzyna ýygyderli azar berilýänligini aýdyp Türkmenistanyň adalatçysyna ýüz tutupdyr. Adalatçy bu mesele boýunça içeri işler edaralaryna ýüz tutupdyr. Soňra bu oňşuksuzlygyň jaý üstünde turan dawa bolandygy anyklanyp häkimetler tarapyndan seljeriş işleri geçirilipdir. Ýüz tutmalardan hem ma'lum bolýaly käbir ardalarda dogonyň üstünden ýa-da ata ogluň üstünden arz edip adalatçynyň edarasyna ýüz tutýar. Ýöne hasabata görä iş görläp adalatçynyň edarasyna ýüz tutýan raýatlar hem bar. Meselem Balkan vilayatynyň bir ýaşaýjysy özüniň iş bilen üpçün edilmeýänligine nägilelik bildirip adalatçynyň edarasyna ýüz tutupdyr. Adalatçy bu nägileligi Balkan vilayet häkimligine ýetiripdir. Munyň ýa-da ýerli häkimetler özleriniň degişli raýaty boş iş orunlaryny hödürlendiklerini ýöne onuň aýdylan işlerden ýüz öwrenligini aýdypdyrlar. Ýöne hasabata görä raýatlaryň iş meselesi bilen bagly arş şikayatlary öňkü ýyllar bilen deňeşdir azalypdyr. Adamlar esasan jaý meselesi we ýazga durmak meseleleri boýunça adalatçynyň edarasyna has köp ýüz tutupdyrlar. Adalatçynyň diwanyny ýylyň dowamında ýazmaça we dil üstü bilen jemi 562 sany ýüz tutma gelip gowuşupdyr. Ombudsman hasabat döwrüne Mar welaýatyna jeza şäherlerini ýerine ýetirji edaralar eden safarlary barada hem habar berýär. Tutsaglar adalatçy bilen gurrundaşlykda kän bir ardy şikayet bildirmändirler. Olar bir alajy bolsa günä geçişlige düşüp möhletinden öň
boşamagyň mümkinçilikleri bilen gyzyklanıpdyrlar. Adalatçy Hasabat döwründe özüne gowşan başga da bir näçe ardalar barada maglumat berýär. Meselem olaryň birine Türkmenistanyň 2021-2023 ýyllar aralygynda öz güýjünde bolan Milli Geňeşiň ýokarky palatasynyň, ýagny öňkü halk maslahatynyň bir agdasy bu palata ýatyrlanan soňra özüniň öňkü işine gaýtarylmagyny haýyş edip adalatçynyň edarasyna ýüz tutupdyr. Öňkü kanun çykarjynyň haýyşy Adalet ministrliginiň üstünden kanagatlandyrylypdyr we ol öňkü işine gaýdyp barypdyr. Beýleki bir ardada Aşgabat şäheriniň bir ýaşaýjysy keçi ýaşly gyzynyň daşary ýurt döwletine çykarylmagyna ruhsat berilmegi boýunça ýardym sorap adalatçynyň diýwanyna ýüz tutupdyr. Bu ýüz tutma migrasiýa gurulugy tarapyndan kanagatlandyrylypdyr. Hasabatyň başga bölümlerine adam hukuklary boýunça ygtyýarly edaranyň wekilleriniň gatnaşan halkara konferensiýalary we ýürütleşdirilen okuwlary barada hem maglumat berilýär. Şeýle-de Hasabaty görä Türkmenistanyň adalatçysy milli adam hukuklary guramalarynyň global bileşigine akkreditasiýa bolmak uruny hem iş alyp barýar. Hasabatda Türkmenistanyň pikir we metbuat azatlygynyň ýagdaýy, şeýle-de beýleki esas azatlyklaryň ahwaly barada asla maglumat berilmeýär. Söz we metbuat azatlygy elbetde adam hukuklarynyň ähli jarnamasynyň 2-nji maddasy däl. Ýöne söz we metbuat azatlygy dana sözlerde hem aýdylşýaly, beýleki azatlyklaryň we hukuklaryň berjaý edilip edilmeýänligini anyklamaga ýardam berýär. Adam hukuklarynyň ähli umumy jarnamasynyň 2-nji maddasy ähli adamlaryň mertebesi we hukuklary babatynda azat we deň bolup dogulýandygyny nyktaýar. Deklarasiýanyň 2-nji maddasy hem dinligiň ähmiýetini nyktaýar. Her bir adam şu jarnama bilen yglan edilen ähli hukuklary we ähli azatlyklary rassasyny, teniniň reňkini, jynsyny, dilini, dini, siýasy ýa beýleki ynam ykdykatyklaryny, milletini ýa-da sosial gelip çykyşyny, emlägini we beýleki ýagdaýlara garamazdan eýe bolmalydyr diýär. Jarnamanyň 3-nji maddasy adam ýaşamagy, azatlygy we şahsy eldirilmesizligi bolan hukugyny nyktaýar. Söz, pikir we beýan azatlygynyň ähmiýeti 18-nji, 19-njy maddalarda öz beýanyny tapýar. Soňa çelne adamyň insan mertebesine mahsus ýaşamagy bolan hukuklary nyktaýar. Türkmen adalatçysynyň Hasabaty adam hukuklary babatyna Türkmenistana kabul edilen milli maksatnamalary hem ünsü çekdi. Hasabatyň agramly bölegi Türkmenistana adam hukuklarynyň ýagdaýynyň näme derejede ösdürilýändigini, kämilleşdirilýändigini suwd etmäge çalışdy. Hasabaty görä Türkmenistan adam hukuklary boýunça 2021-2025-nji ýyllar üçin milli meýilnamany üstünlikli durmuşa geçirýär. Ýurtda adil we adalatly saýlawlar geçirilýär. Raýatlar syýasy jemgyýetçilik prosesleri işçen gatnaşýar. Bu döwürde ýagny Hasabat döwrüne amala aşyrylan özgertmeler syýasaty, ykdysadyýety, durmuş üçinçiligini we medeniýeti gurşap almak bilen adamlaryň hukuklarynyň we azatlyklarynyň mundan beýlekde dolu üçin edilmegine özüniň oňoýly täsirini ýetirdi diýip Hasabat aýdýar. Yeni bir gedek ýatdasak adalatçy wezipäge girişende öz üstüne ýüklenen borçlary päk ýürekli, garaşy, tarap goýsuzlyk bilen adamyň bähbidine ýerine ýetirmäge kasam edip işe başlaýar. Ýöne Türkmen adalatçysynyň iň soňky 7-nji hasabaty öňkü ýyllarda bolşýaly, esasan ýurtda geçirilýän özgertmeleri tariplamaga we gazanylan ösüşleri wasp etmäge gönükdirildi. Adam hukuklary boýunça ygtyýarly wekiliň Hasabat hem Türkmenistanyň jemi içerik önümiň ösüş derejesini 6,13 götürüm hökmüne görkezýär. Bu sanlar ma'lum bolşýaly bütün dünýä banky we halkara pul gazanmasy tarapyndan ikrar edilmeýär. Hasabat ýylatyň onu götürüm ýokarlandyrylan zähmet haklary, döwlet kömek pullary we pensiýalary barada maglumat berýär. Şeýle maglumatlar raýatlaryň ykdysady hukuklarynyň kanagatlandyrylýanlygyna subutnama hökmüne hödürlenýär. Açylyp ulanylmagy berilýän täze ýaşaýyş jaýlary, mektepler, saglyk tesgalary, obalar we beýlekler barada maglumat berilýär. Raýatlaryň hukuklarynyň we azatlyklarynyň kepillikleriniň berjaý edilmeginiň öpçün edilmegi ugruna tagalla etmek wezipesini öz üstüne alan edara synçlary görä Türkmenistanyň raýatlaryň hukuklarynyň we azatlyklarynyň basgylanyanyny barada hasabatlary gytaklaýyn inkar edip ýurdun resmi propagandadaky keşbiniň wasp edilmegine goşunt goşdy.